Bilesən bizler kanday hemmemiz hemmemiz yani şunday kanday aktivitlik zamanında kara bir-birimize girip kança kaybımız boldy. Ortalyk garyşdy, bir-birinden aýryldy, bir-birine duşman boldy. Nime üçin? Hemişe intriga ededi putamuşdy. Hemişe adamlaryň arkasyndan gep ededi, zwanok ededi, ýamanlydy. Eý, men efirde gepleýän, geplemeýän wagtym şu hakda hiç kanaka gepler aýtmaýan wagtym, klýanuсь Allahym, bu dünýede men Allahdan başga bilesenmi şunday klýatsa edip, şunday uwerin bolup aýdyp biler tek zadym ýok. Klýanuсь Allahym, kança adam maňa zwanok edip, meň hakymda aýdan geplerini aýdyp berdi. Bilesenmi, şonda hem men agzym ýapyp oturdym. Paka men Kanadaya çykmadym. Düşündiňmi? Şonda hem men hemişe aýdatdym, ey, haz bize uruşamyz adamlar aýdady, sizler bir-birleriňizi ýisiler, sizler bir-birleriňize zarar beresizler, kime inan Açyldy. Hemişe meniň agzymy şu zatlar ýapdy, amma men şunday bir toplandy munuň äde oturan zatlary. Еще bessowestny bara engellep goýasan, hemme ýerden engellep goýasan, taza özüne bir telegram açadan, e sen dedi, Keçi gibi inatçıymışsın. Neden hala benimle konuşmuyorsun? Neden yazmıyorsun bana? Bilesem пристает вот людям пристает. Hudaý bar harakterini bilmisler. Клянусь Allahym sapyk ow. Клянусь Allahym mundan ketde yemin ýok. Men bu adamy ýagşy tanyman. Bu aktiwistleriň enelerine 50 ýaşyndan ketde hatynlara pristawać eden adam. Allah meniň beçemiň belasyny bersin ýalan gepleýän bolsam. Allah meniň simýam bara ertde öldürsin. Nakazat etsin ýalan geple oturan bolsam. Klýanuсь Allahym aktiwistleriň enesine pristawać eden adam. Şonuň üçin janym ýanady. Ýagşy gepleýänine, manipulirowat edenine, tam özüni olmadygy kişi gibi gösterenine inanmaňlar-ow. Inanmaňlar. O görkezen, o efirde görkezen adama emez, menem Hudaý bar, men sizlere aýdatmam. Bir adam bir de dokazatelstwa çykaryp koýup bilmedi, şto men hökümediň bir de adam bilen e, ilişki saklatman ya da ulara bir informasiýa berotman ya da ular bilen işbirliği bir de men şunday uverin aýdaman. Bilesem şunday uverin. A meniň janym ýan o. Men can, men şunça zatlar bilotman. Adamlar edotan zatlaryny bilotman. Kança intriga çatlarda edotan zatlaryny bilotman. Menem adama o. Menem уже лопнуть etdim. Kaçan men doğruları aýtmaya başladım. O meni watan döni. E prezident hakda bir zat aýdasan sen watan döni. Nuri hakda bir zat aýdasan sen halk döni. Bilesem özü şolara meňzäp başlady. Это же так некрасиво. Sen aýdotan, men aýdotan zatlarymy argument bilen getirip özü boýun alypdy. Ama sen maňa karşı sen jalap, sen undy, sen mundy, bilesenmi?